Diňe men näme ýejem takymam alky çekelenme 3 adam. Tapawdy näme öňüň gidip barýar. Sen o ýadyr özüň bir sosýarhana däl ha? Ýok, ýok. Käbir taşlama ýüz tutýanna, şolaryň üstü bilen, şolaryň ýardamy bilen ýoly düşýär. Ýetime sana 3 tane zagran pasporty. Bolýar. Bolýar. Sağ ol. Alo. Dostum men. Sen Murat'tan algymary nalat berdin ama. Pulu baýally o. Hajal çekip dur. Ejemi hakym uracak diýe. Bolýardy görersiň da. Men sen gözläp gör. Sen kaçıp bilinçiňden kalkan özüň kaçağa gidip barýarmy? Hanmy pulum? Ýosura. Öýdekiler istediň kadar ýosura. Bola men düşündirjek emi dady. Ne bolýar? Ýok, hakam. Hala gülýar. Näile gülýarlar o? Meradaga men kowalap ýörnä maňa bergisi bar. Ýok, men sana bergim ýok. Berýän man. Bergim ýok. Algym üçin men kowalap ýörn. Bu da ejesin hakatyny alyp kaçağa gitjek bolýar. Bir ýeriňiz ýürüňiziň üstüne goýbaýdyň. Bolýam şolar ýalyk. Bergiň maka. Haçy gitseň bolýam ejen. Ya men gidesim gelenokmy? Ya men neje haka ýokmy? Näçe berýän? Ýok, hakam. O näile ýok. Men näme keyip bilegek durman naşdaga. Ba meradaga bergisi. Bolja tora ba bergisi. Bamy diýe. Senden soruyor. Bak. Näçe? 500 000 manat. 500 000. Aslında ýöne men berginde Karası ver. aslında men pul alamam. Men diňe gowsyn etjek bolup arada durdum. Oğlum, pul taptırar. Yönü, sen taptırmadın. Kaydıp, hiç açan, arada durcu olayla. Esasanan, pullu meselede. Ben size hajağa uğratıp bilmeýänme gynanýan takım. Ola dorsun nesip bolsa, kıynanma. Bir daha da unutma. Bizim silediğimiz değil, Allah'ın silediği olur. Şol gün men durmuşumdaky iň uly synagly günlerim biri boldy. Bir ýer açylmady. Menem oňa girmedim. Oşondan soň men öz durmuşymy düýbünden ütgetmegi ýüregime döwdüm. Şeýdip, men ak ýollara ziyarat atlyk sowkärhanatyny açdym. Muň açylmagyna da şol gün we şo waka sebäp boldy. Sağolcum, taýa kyndyryň olur. Şeýlegem näme? Ene dostum bilen bilelikde. Açmaly boldy. Ogo. Plaçada ede şol bolan wakalar ýanymda işleşýän dostum tanamama sebäp boldy. Murat men ýanyma gelende öz gartama kitjek, hajağa kitjek diýip geldi. Emma bugünkü günden ençe kakaly hajağa gitdi. Hawa. Allah sonsuz şükürlerim olsun. Öz ejem kakama mal gittim we bir daha da düşündüm. Allah'ın bizim öňümizde näme sowga taýýarlanlygy belli däl. We Allah sana bir uly derece berjek bolsa, ýa-da uly sowgadan berjek bolsa, uly synaglaryndan geçmeli bolýar. We şeýdem uly synagyndan geçip ak ýollara ziyarat atlyp sowkärhanatyny açdyk. Sizem ak ýollara ziyarat sowkärhanatyndan peýdalanjak bolsaňyz, umra hajağa gitjek bolsaňyz, Bizim bilen habarlaşmak üçin 62 81 00. biz bilen hiç ökünmersiňiz.